Näçe men Alo eje. Ha. Aga gaçyp gidipsiň-ä, men-ä gelip bärde garaşyp otyryn saňa. Senem gaçyp gidipsiň. Näçe Menem gaçyp git. gaçyp gitmedim-ä. Hä, kim äkitdi seni o taýy? Zat aýtjak. Bu iňlis mugallym bar-da, hä, mugallym şeýle diýýär, Çagalar, men iňlisçe bir haýwan haýwanlar aýtýan, sizem olaň türkçesini aýdyň diýýär, hä. Bu mugallym bar-a, monkey aýtýar, hä, soň diýer synpdaky alýarda diýýär bir oglan, hä, soňam bir mugallym ýene snake aýtýar, hä, eýle bir oglanam çykyp diýýär ki, kısa anlamda baba tarapy. Snake demek de ýylan. Baba tarapy. Sana İngilizce öğretmenin öyle bir şey dediği zaman sen de de ki şey de men kakama näme diýýär dedem oluyorsun kız baba tarafy de. Baba tarafy. Baba bizim benim kakam tarafy oluyor. Tamam. Tamam mı? Tamam. Mantıklı. Tamam. Mantıklı. Çok mantıklı. O kadar mantıklı ki düşünemezsiniz. Senin sonra Ee, sonra öğretmen şempanze diye soruyor. Ýaňky sözüm eýelerine. Hawa. Bir kuş sanjagadyr ýylan ýerine. Özleri bilýär. Ýalta-da jaň edipdirler. Size görä özümiz üçin jaň edibem diýjegimizi diýdik. Ýöne ýene diýip duraryn men. Ýylanyňyzy ýatladyp duraly-la. Neýse dowam et. Soň o mugallym şempanze diýýär. Ha. Eýleki çaga-da turup bar-a, benim baba tarafyndaky dedem diýýär. Ýok, meň babam gowy adamdy. Ýok, baba. Ýok, ýok, men özüme ýana ýana edip düşündim, düşündim. Şempanze ne? Şempanze ma koca götlü goril gibi. Goril işte öyle. Koca götlü Tamam. goril gibi goril. Tamam aklım ay. Çok güzeldi. Hiç konuyla alakası yok. Biz laf sokmak istedik galiba. Evet. Ama yılan gerçekti. Snake. Ulaş. Şu 66. Ikimiz deňje kilede. Ömür şeýle de ki ömür. Hawa. Men 65 bolýan, bul 65. Men 66. Ilk iýip içgelikmi? Iýip içildi gaty. Şo iýip içdik. Hawa, iýip içsek 66. Ýogsa ikimizem 65. Ben sana aýyp şol ow. Açyk agat. Men bir açyk ulaşdan uzyn. Men kiçiräk. Aýagyma Men bir ak kiçi ekenim ondan diýin aýtdylar. Bir sushi iýmän äkideýin. Sushi iýmek geldi. Aklym näme? Ana towuk bu işden berek ben bron hamur. Toýa gideýin. Toýa barýaňmy? Biz gerek biz toýa giden günümiz suşi gidýär bilen. Ýok, toýa gidýäňmi diýip. O toý edýän tanaýaňmy sen? Joram jorasyň jorasy diýip gidäýmersiň-ä Güläýrek toýa. Çagyrylym da indi. Şuň ýaly zat alaňda ynsapsyz. Aýlaýda şony, aýlaýda. Näme näme bardyr. Ece, e, e, Gülälek teyze alaýmagyn. Ýok aljak ýöne ikini almaly. Men bir alsam ikini alýan. Dogry diýýäňmi? Saňa alýara Gülälek daýzaň. Näçe beýdip oňa zakaz berip men getirip berem. Şupba şeýtmeli ýöne. Getirip bererin aýdym men saňa. Bormy? Gülälek dagy geldi gitdi. Menem Aýmelege häzir ýetişip bilsem, ýuwunyp geýnip birazjyk işlem bar öýde şolary edip ýetişsem, ýetişmeli ýetişmesemem o zat äkitjek. Suşi iýmäne äkitjek şony. Görýäňizmi sabyny şeýle goýandyr nakylym şeýle goýmagyňyzy haýyşt edýän. Sebäbi tebigy sabyn bolany üçin bahym eremäne meýilli sabyn bu sabyn. Ine meň gözümiň gözümde bir azajyk tuguş bar şoň üçin tuguş bolany üçin men gözüme sokup sokup ýuwup bilemok. A tak gözüňizde tuguş bolsa Arkaýyn köpürjige girende-de agyrtmaýar. Emma tuguş bar wagty agyrdar akylym. Şonuň üçin almak üçin 861 83 83 87-den alyp bilýäňiz. Walla düýrtükli ýüzler, ýakaly ýüzler ýüzüňizde neme ýygyrt ýygyrt hiç hili filtr miltr ýok ýüzümde. Şonuň ýaly gowy edip arassalaýar. Türkdäki ýükler barada-da nesip bolsa ýakynda gowy täzelikler bilen. Ondan näme göterdim garaz türkdäki täze çykan zatlar barada köp maňa neme berýäňiz soraýaňyz kän zat çykypdyr diýip 6-7 görnüş zat çykdy nesip bolsa Türkmenistanda-da inşallah ýakyn günlerde geler žytgymyla gelýär nesip bolsa bir az wagtdan garaz köp zadymyz gelýär men siz bilen paýlaşyp görkezişdirerin akylyp gowy edip esasanam her ýuwaňyzda. Ine şu taýlaryňyzy hökman gowy ýuwuň sebäbi ine adamyň ine edil şu taýsy şu taýsy şu taýsy ine şu taraplary ýag toplaýan ýer eken ýag toplasada adamda gaty neme köp bolýar näme diýeýin Žirawik, düýrtük, çornpoşka şon ýaly zatlar bolýar. Şoň üçin hepdede bir gezek şu pirlingiň ýerine geçýän. A tak şeýle günlerde şeýdip eliňiz bilen köpürjekledip, köpürjikledip şeýdip ýuwup bilýäňiz ýüzüňizi. Şeýle gowy. Marketlerde-de bar. Boý marketde bar. Çopanly Haýratda. Ýokmy Aýmelek gep gürrüň? Ýok goý maalesef hepsi gitdi. Boý marketden alyp bilýäňiz gyzlar. Sesimem açylar ýerde açylmady gyz hä? Ýaýraýşyny görýäňmi Aýmelek? Aýmelek iki kremem ulanýar. Özem bize bermän ulanýar hä gyzym? Ejeme gara krem beremok. Hawa gowy görýän. Çykaly biz Aýmelek suşa äkidip barýan. Menem Soňam çäre. gülälekler üýşýärler, güläleklere barýar. Şonuň ýaly oý hezil etdirdi ýüzjagazymy. Ah. Çal seni. Çal. Hmm. Ampul ampul bolduk. Ýür çykaly. Garaş otur. Gel. Gel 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 gel. Uy Allah verin Masalacığım. Yap karnını. Masalacığım. Gider koy ver koy ver. Şunu. Şunu kucaklacak öyle. Kucakla. Kucakla. Sen kucakla da. Oy. Oy giy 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 giy. Oy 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 can can can. Wah sen iýip içen bolşuňdan. Sesim gitdigiçe gidip gidip otyr da. Gyz alamok, ha? Sowuk suw içýäňmi? Sowuk suwdan däl. Men näme içsem, o zat şu zogumy gysýarmy, näme sesim gidýär. Täze başlady şo. Täze diýýän bir ýyl bäri bir zada näme içdi, içim alýan nämemi. Gün bar şu zogum gün bogýar-da mende. Hmm. Gije-de şeýdýär. Sende-de bar zog. Eje seň zoguň özün ullumy meňki ully? Sen ikimiziňkem diýdi. Hä, Senem dogry. bar. Näçe ýaşyň? Näçe çykdym şu 18-19 ýaşymda. Gyzyňkam özüňki ýaly daýza diýdi. Hawa deň diýdi ejem ikimiz zogumyza gidende. Iki tarapynda bir tarapda on üç bir milli, bir tarapynda 12 milli. Ikimiňkem deň diýdi. Deň diýdi zogum şondan indi ses gitýär näme içsem men bir Duýdansyz çekemok-a. Sen aýda bir öý ýygnaşdyraýyn, zat edeýin. Näme öň öýüň ýygnalgy däl-ä Gülä, bolşuň çekerin näme. A Hudaýa şükür arassaja öýümiz bar. Gel, oglum gel. Arassajagy ýöne şu çagaň öýi. Giýew. Şu çagaň öýi arassaja. Men alýar diýen bolýar. Giýewem utanýar. Şul horlanypdyryn men bir hili. Ha? Hawa-da. Iňňä sapaýmaly bolupdyrmy men bir hili. Dida. Ýow bärik gel. Ana. Ana. Möjek gap ýör öýde. Owarra bolaýda. Ýüregimi ýardyň. Men ýaňky pullaň içine goý. Ertir. Möjek ylgaýa. Gül ýaly sowýas muny gel. Bar. Möjek gap ýör. Açak. Men kakam görkezeýin. Öňem görkezdim ýöne. Ine. Bäri edil maňa meňzeýär kakam. Hä? Dur, netlikler. Ene. Men kakam. Ýaňky pakyr baly silkdiňmi? Gülälege meňzäp. Gel Güläş, birje. Men ejeme meňzeýän ak. Gel gel gör soraly. Belki saňa da meňzederler. Ene. Seret. Güläş. Jana. Güler ýüzüň gülsün, gowja duraý. Kakam maňa meňzeýän ok gyzym. Saçym düzerip gitdi. Aýtym bile meňzeýär. Men ejeme meňzeýän aý. Aha, sumkaňy ala jaýa. Çyrany öçürjek. Men kakama meňzeýän erek ýazyň akyl. Ýeneki gaçaý diýder düşmejek bolsaň. Kiçi telefonym hany Gelni men? ýaman ýara. Ýok köz diýä öýde diýä oglumyň diýä. Menem ýatyber pişik iýesi ýok diýdim. Gelni bar-a diýdim. Gelni gitdi altynjy otuk bolsa göni ylgap gidýärler. Eje näçe diýýäň? Bu näme indi? Kimden Size soradyň? ýok özüme. Saňa Ýok özümiz ýatsa zat diýeňok. Ýatyberelim biz. Näçe şeýtseler ogullaryny gowy görýär kagy? Ne bilen dogan? Men Hä? Gyzlaryndan erbet göremok. Oglum-da näme. Näme-de bolsa illerden üýtgeşik zady ýok. Gowy bilýän nämesi bar, näme edýär. Ýöne Gezip ýör öz gelniňem, ojagyna. gelniňem gowy-a. Ýok, gelnim erbet diýemok. Ýöne altynjy gün otuhyn gidýär diýýäň-ä. Çogy mamalar günde ogul bilýäň-ä. Gidibersin-de görgüljik. Gitsin-de. Mamalar güni gidenok. Şul arada-ara köp gitmez. Gitsin, gitsin. Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Alma puluny ber. Näme puluny bereýin? Ýaňky dört kremiň puluny ber. Uý näme gymmat zat barmy men pul tabşyrmalymy saňa? Uý, artyk saldy, näme kemaý? Ýok hemmesini dört sany kremiň puluny 200 manatdan ber. Dostawkada on manat alaý. Bolýa on beräý ikisini. Dostawkasyny bolýa, ynsapsyz ogly. Bolýa dört kremiň puluny ber. Akylyň sesiňe näme boldy diýip ýazýaňyz. Diňläň-ä, men aýtdym-a, sesim zogum bar meň. Ýerini çitetsem zogum bolýar. Şu başyma-da nerwini çitetdim, ana beterledi ana. Ediber nerwini Ana beterledim eje. Ana beterledim. Beterläber meň pulumy ber boldy. Hä, Dört krem alana dostawka mugt. Ýok, dört krem alana dostawka mugt. Hawa. Goýa. 200-den ber boldy. Maňa näme? 200 ber. Maňa mugt dälmi? Dört krem. Bolýar, üstüne 10 manat beräý, bolýar. Görýäň dämi? Gaýynyň gowy saýlan Didar saňa degişli şu wideo. Nä, gördüň dälmi? Bir altun ýetir. Täze köpürmişiň eden zadyny gördüňmi? Ejem geýindirdi ýör, eje seni düşüreýin diýip. Ejem meni düşür diýdi. Ondan soň menem otyrma, ýör gyýçam senem düşüreýin diýen bolýar. Menem entäk oturjak diýdim. Ýok oturma ýör düşüreýin diýýär. Düşüreýin nä näme? Belki ýatasym gelýändir. Bor özümiz ýatamzok seňki näme gyz. Arassaja öýümi gapala. Arassaja öýümi. Gördüň dämi? Sen ýene şu gyzyňa gowy diýýäň. Gördüň dämi eje? Gadyrym bil, jan käbäm, sen munuň takyky ýüzüni göreňok. Görýäň köwşüne çen taýýarlap goýaýypdyr. Indi Aýmelek ýatdym aýjalarda. Alaýalym ýa. Bilemok da janyp göräýsem. Aýjahan bilen oýnaýar, gyz bilen oýnanok ol. Hawa, ol ondanam neme beter çaga. Aýjahanyň nomeri ýokmy Gülälek sen? Bar, bardyr aýlaýyn ýatýan neme diýip bilen. Medi. Näme üçin meni al. Ha. Aga gaçyp gidipsiň-ä, men-ä gelip bärde garaşyp otyryn saňa. Senem gaçyp gidipsiň. Näçe gaçyp Gaçyp gitmedim-ä. Hä, kim äkitdi seni o taýy? Ol Aýjahan daýzalarda ertesim geldi. Wiý, şeýdem, onda beý diýmeli däl ekeniň. Menem ýörite garry halyma Güläleklere gelip, Aýmelek alaýyn diýip, kösenip gelip, gelsemem ýok, ejeňem aý Aýjahan daýzalaryna gitdi, bilmedim diýýär. Hawa, aý bor ýatsaň Gelip alaýynmy diý. Gelip alaýynmy ýa? Ýok eje men bu gün bärde ýatýan. Hä bolýa bolýa onda ertir gelgin irräkden turtarsyň. Aýjahan bilen oýnaýaňmy gyzym? Hawa. Hawa eje. Aýtdym-a men. Şu ikisi oýnaýar diýip. Kudrýaşka da bilen oýnaýanlaryna seredip oturýar. Adyl Aýjahan ikisi oýnaýar. Şeýle gerek gyzym? Bor bor özüň Aýjahan daýza bir ýeresinde sagat üçde top oýnapdyr. Ana ana işte anlaýjak hereket şu. Sag bol gyzym sag aman ýat. Dädene dädene ýaňy prosmotr galdyň nätdiň Gülälek? Telefonda prosmotr bar. A görkezäýdä. Telefon meňkidir. Seretdi. Didaryň diýýär, ýok özüm alýan. Eje şeý seretdi. Prosmotr galyp dur. Tüweleme 6000 bolup. Myžžyk atdy-da telefonyna. Telefonyň ýüregini ýardy Gülälek. Sag bol Gülälek. Biz kowulan ýerde gitip durmaýar. Açyňda nirä barýaň Duranny? Ýör kow. Gerek diýýänem. Sene kowdy dämi? Aýdaly näme bar öýde ýürek gysgynç. Arassaçy hapalamak gerek gel. Ýöreje. Aga telefon bar. Biziň kowulan ýerimizde garamyzam görünmeýär. Boldy, özüm bilýän sag boluň. Düşündim. Gerek gel sag boluň. Telefon. Meňki däl, meňki. Öý, sen al. Çykýarmy göni? Sag bol, sag aman ýatyp dur, ertir gelerin. Wah, seň ýöreýşiňden eje. Sag bol ejem. Söýün, söýün seni söýün. Küçügimi? Wally gel düşüreýin ikimiz.